Hormatly Prezidentimiziň şa gadamy üçin ýurdumyzyň her bir künjegi gül-gülzarlyga, ajaýyp özgertmelere beslenýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy ýylynyň on üçünji martynda Lebap welaýatyna toý saparam munuň şeýledigine ýene bir gezek aýdyňlygy bilen güwä geçýär. Hormatly Prezidentimiziň Lebap welaýatyna iş sapary döwründe sebitde iri önümçilik desgalarynyň biri bolan Lebap welaýatynyň Köýtendag etrabynyň çäginde ýerleşýän ýyllyk kuwwatlygy bir million tonna sement öndürmäge niýetlenilen Lebap sement zawodynyň ikinji tapgyrynyň dabaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berilmegi döwlet hem-de sebit ähmiýetli taryhy wakalaryň birine öwrüldi. Bedew bady bilen ösüşlere beslenýän Diýarymyzyň ähli ulgamlarynda ýokary görkezijiler gazanylyp, belent sepgitlere ýetilýär. Bu babatda täze işe girizilen kärhananyňam mynasyp goşandy bolar diýip, buýsançly bellenildi. Çykyşlarda nygtalyp geçilişi ýaly, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň asylly başlangyçlary bilen işlenip düzülen Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly baştutanlygynda döwletimiziň milli maksatnamasynda ýurdumyzyň sebitlerini durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek, halkymyzyň hal-ýagdaýyny, ýaşaýyş-durmuş şertlerini has-da gowulandyrmak boýunça giň gerimli özgertmeler göz öňünde tutulýar. Çykyş edenler hormatly Prezidentimiziň gadymy Lebap topragyna şa gadamynyň düşen gününde şanly wakalar bilen utgaşykly Türkmenabat şäherinde ähli amatlyklary bolan döwrebap ýaşaýyş jaýlarynyň açylyp ulanylmaga berilmegi, welaýatyň Dänew etrabynda Şir ýag haryt nyşanly täze önümçiligiň işe girizilmegi, Şeýle hem Lebap awtoulag önümçilik birleşigine ýolagçylara ýokary derejede hyzmatyň ýola goýulmagynda uly ähmiýete eýe boljak täze awtobuslaryň gelip gowuşmagy bagtyýar ilatymyzyň göwün guşuny ganatlandyryp, şatlygyny goşalandyrdy. Hoşallyk maslahatyna gatnaşyjylar tarapyndan hormatly Prezidentimize ýüzlenme kabul edildi. Baýramçylyk ruhuna beslenen hoşallyk maslahaty medeniýet we sungat ussatlarynyň kalplary joşduryjy şirin owazly çykyşlary bilen dowam etdi. Hoşallyk maslahatyna gatnaşyjylar Arkadagly Gahryman Serdarymyza döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler.